Assalamu alaykum barliq Şarkı Türkistanlyk qarindaşlar. Aldy bilen ammanlaryňky ulug Ramazan aýyňla mübarek bolsun. Meninki bugünkü söz kılışımyň sebäbi aldy bilen şu aldymyzdaki 5-nji maýynyňky, ýani Uygur Dop gününe münasibetlik dünýäniň her kaýsy ýerlerinde hammamiz meyli qaysi teşkilat bulaylı, meyli teşkilat aza bulaylı, bolmaylı, hammamiz üz turuşluk döwletimizle aşılanan parlament aldydy bolsun, döwlet binalarında aldydy bolsun. Bizninki medeniýetimizni saklap kalışqa, halkymyzyň ırky kırgınçylyk düş keleýatganlygyny toktatışqa, döwletimizni äsli keltirişke, ýani halkaraga birlikde namaýan kılışymyzni, ifademizni bildirişimizni çakyryk kılış üçin sizlerninki namaýyş kılışyňlaryny meyli teşkilatlar bolsun, meyli şähsler bolsun, bir hammamiz okmaş şekilde namaýyş kılışyňlaryny çakyryk kılman. Bazı qarindaşlar bir neçe hepdeniň ýazy bu bir şikapyň ýazy ýokap ketkenimlik üçin jawap sorapdy, suallary bulapdy. Ma'lum bir sebäpden bir işim çykyp gelip bir şikapyň ýazy oturda çykanmay kaldym. Şunuň bilen bazy ysrap kalgan qarindaşlaryny soraýdygan bir iş ýok. Biz bu dawadan, bu ýoldan vaz keçmeýiz inşallah. Aziz qarindaşlar, bizninki hammamizninki mejburiýetimiz bar. Bolupmy muşundak ulug Ramazan aý günlerde halkymyz Şarkı Türkistan'da kırılavatdı, qarindaşlarımız mecburi çoçku guşi, arak işkizildivatdı, baskınçılık uçkuravatıdı ve bizninki kulumuzdan eş näskilenmäwatydy. Absus. Amma bu ulug Ramazan aylarında bolupmy hammamiz özümizninki kılalaydygan, addi kılalaydygan işimiz. Bolupmy musulman bolgan qarindaşlarymyznınki addi kılalaydygan işimiz dua kılışırız qarindaşlar. Bir vakt eşk namazımızda bir tarawih namazı kıldık yoki bir nawafil namazı kıldık. Muşu halkymyznınki, milletimiznınki, döwletimiznınki, watanymyznınki, Xitoýnynki işgaliyetinden, mustamlikçilikden, irqi kırgınçylykdan tezden kutuluşka, öz panahydan, özününki bilgen ýardamçylaryny ýatyp tezden bu watanymyzyň mustaqyllygy erişige dua kılışyňlaryny talap kılmaz qarindaşlar. Bunu hammamiz kılaýmyz. We hammamiz kılışymyz kerek bolupmy bu ulug Ramazan aýlarynda. Ikinciden asla halkara irqi kırgınçylyk dep tunawatydy. Ötken hafta İngiliz parlamenti Şarkı Türkistan'daki Xitoýnyň kılmışlaryny irqi kırgınçylyk dep resmi jakalady. Ve bu ýerde toktap kalmaslygymyz kerek. Biz Şarkı Türkistanlyklar, Uygurlar kaýsy döwlet tuturwatsak, meyli Germaniýa bolsun, meyli Gollandiýa bolsun, Gollandiýa zaten boldy, meyli Fransiýa bolsun, meyli Türkiýa bolsun, meyli Ýaponiýa bolsun, Awstraliýa bolsun, dünýäniň kaýsy ýerinde biz ýaşawatgan bolsak, şularnynki parlament aldydan namaýyş urullaşdyryp talap kılışımız gerek. Irqi kırgınçylykny tunup, halkymyzga erdem be, multijiga keçip çypatganlyga panalyk be, kırılıp ketişimizni toktat dep halkaraga bolupmy NATO-ga aza döwletlerige bu talapny kılışımız gerek. Ve hammamiz opmaşşaş günde kılalasak bu en mükemmel iş bolady. Masalan, deýle kilarapda Fransiýanyň parlament aldyda Fransiýalyk qarindaşlarymız namaýyş urullaşdyrsa yoki bir şikapdan keyin başga döwlet qarindaşlarymyzmy, teşkilatlarymız hammamiz şu Fransiýa öz turuşluk döwletimizning aldydaky Fransiýa alçykansynyň aldyda yoki Fransiýa konsullygynyň aldyda opmaşyş günde namaýyş kılıp opmaşyş taleplerimizni bildirişimiz gerek.
Halkara bizden birlikimizni birlikte hareket kıla alandı ma millet dep şunu kütüvatırız kırındaşlar. Biz kaçan birlikte hareket kıla alasak, özümüzdeki şahsi menfaatimizni, şöhretni, başka narsani kayırıp koyup milli menfaatimizga birlik kira alasak, halkımız için birlikte hareket kıla alasak, onun deyken Allah'ımı yardım kılıdı ve halkaramı bizge yardım kıldıyız kırındaşlar. Zaten halkımız kütüvatkanımı şu neçe yılın yazı. Şunun için ben eşk artık yaptırmay. Şu aldığımızdaki 5. May'daki Uygur Döp günüde amemiz özümüzdeki turuşluk devletimizin aldıdaki meyli Amerika'da State Department'ın aldı da başka yerde üzerindeki öz turuşluk taş işlem ministerliğinin aldı da okşaş günde okşaş vakitte namayış kılıp halkaranınki bizninki kırılıp ketişimizni tusaş için erkek samimi erkek kılış için çakırıp kılışımız gerek. Devletimizni işgal asırken devletimizni aslı kültürüş için bizge yardım kılışını çakırıp kılışımız gerek aziz karandaşlar. Kaçan amemiz bir günde toplayalırsak onun deyken netice resmi neticeler resmi halkaramı bula tek ölmepti o. Bir yakileleyken amdi yardım kıysak buludu dep bizge yardım kıldı karandaşlar. Ahirki deydiğim amemiz Allah'ım amemizge birlik beraberlik ata kılgay. Amemizni özümüzninki şahsi menfaatimizden nefsimizden saklagay. Tarniyetlerimizden şeytan ve şeytanınki aldamçılarını, ergeççilerinin ki ve dostlarınınki uyallarından suikastlarından saklagay. Ammamizga akıl, bilim, ilim, idrak ata kılgay. Ammamizga karandaşlık, mührif, muhabbet ata kılgay. Ve ammamizni bilip bilmey milletimizge, vatanimizge, devletimizge hıyanet kılıştın, hainlik kılıştın veya ki ziyan keltiriştin saklagay. Ve ammamizni muşu Şarkı Türkistan üçün canimizni, melimizni ve barlığımızı atalayalığın ruh ve cesaret ata kılgay. Ve tizdin Şarkı Türkistan'daki kırılıvatkan karandaşlarımızın ki kırılıp ketişini, devletimizin Xitay'nınki işgaliyetinden kutuluşuga tizdin nisip kılgan. Amin. Assalamu alaikum.